Bismillahirrahmanirrahim. Ýagny sen üşür zekat, aýny namaz ýanak saňa bir wajyp bolup duran zat. Hiç bir geçiw diýen zat boljak däl. Pes hewre hatar zat eger ony eda etmeseň. Fakyrlary gözlemek ne fakat dünýede haýr we bereket köpeltýär, belki ahyretde hem bulent derejä etýändir adamy. Allahu tebarek we tealanyň ajap nygmaty bar. Hem borjuňy sowmaly, hem bergiňi bermeli, hem ulakan derejä barmaly. Dersizki bi dünýede sen mahluka bergiň bar bolsa, tükänçä bergiň bar bolsa, fakat bergiňi ýa sowýaň zat etýäň, başga saňa dereje ýok. Emma Allahu tebarek we tealaň öz bendesine rahmetindendiriki, sen bergiňi bermeli, kyýamatda ulakan derejä barmaly. Indi geldik bir adam fakyrlary gözlemese, fakat şu fezailden galany ki galanok, fakat şu fezailde galýan zady, belkem maňlaý saçyndan tutup dowzah odunyň içinde zyňyljagynda hiç muňa şek ýokdur. Jan Allahu tebarek we taala üşür bilen zekat diýen zady sarih Kuran bile Kurany ki biduni tewil hiç muňa tewile niýazy ýok tabyt bolan zatdyr. Pes muňa habardar bolyny we şeýtany şeýtanlaryň waswasasyna gulak asmaýlyň. Şeýtan başarsa berdirmejek bolýandyr. Şeýtan ne fakat edafa kömek bermeklige manyg bolýa, ynsana berme diýä, belki hatda zekaty üşürini berdirmejek bolýa. Hudaý tebarek we teala o derekli bize hoşdar berip bizi oýandyrjak bolup, öz mahlugyna rehm edip, bir mukaddes bolup duran kelamynda aýtýa, Estaidu billah, Eş-şeýtanu ýaidukumul fakra we ýa'murukum bil fahşa, Wallahu ýaidukum magfiratan minhu we fadla, Wallahu wasiun alim. Sadakallahul azim. Ajap bir kep. Näme diýýär, Eý, meň bendelem, habardar boluň, şeýtan size fakyr galarsyňyz diýýär zat berjek bolaňyzda. Şeýtan çelekä çagyrýandyr. Ýöne men af we bagşyşa magfyretden ýaňa çagyrýan şolary wada berýän diýýär, pes haýsyny amel etjek diýýär. Gazabat özümiz bilek. Şeýtan, sen berseň fagyr galarsyň diýýär. Emma Allahu tebarek we taala, sen boýnuňa wajyp bolan üşür zekady ber, men seni afw ederin, bagşyş ederin, magfyret ederin we oň ýerine-de kän janyşin mal bererin öňki malyň ýerine diýýär. Hudaý tebarek we taala bizi däwet etýär geliň musulman doganlar. Hudaý behişdine bizi däwet etýär. Özüm soňra näme edeýin, oglanlama näme bereýin diýip, enfakdan we sadakadan we fakirlere kömek bermekden galýan adam şeýtanyň waswasasy bilen mesmum bolýan adamdyr. Ýagny özi şaýat aýtsyn, men aslen şeýtan hiç maňa dahalat edip bilmer. Emelden belli bolýar. Bir adam boýnuna wajyp bolan zady üşür zekady bermese, ýa bolmasa bary bolup durup fakyr-u-pukarany gözlemese, gat'an şeýtanyň waswasasyna eser eden adamdyr. Mu'min adam hiç wagt şeýtanyň bu öwretýän galat pikirine aldanyp-da, fakyrlara kömek bermeklikden hiç muňa şoň fazylatyndan we şoň owzallygyndan mährum bolmaly däldir musulman dogan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.